Liwap vilayetinde Hytaýdan Türkmenistana baran türkmen raýatlarynyň 470 sanysy karantin astynda saklanýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy bu regiondan habar berýär. İçeridäki ýagdaýlardan habarly Liwaply bir raýatyň gizlinlik şertinde habarçymyza gurrun bermegine görä, vilayetin ýokunç keseller hastahanasynda aglabata aýal gyzlardan ibaret 240 adam karantin astynda saklanýar. Başga 230 sany oglan harby çadyrda galýar. Harby çadyrlardakylar telewizor hem görüp bilýärler. Ýöne olara mobil telefondan peýdalanmaga ruhsat berilmeýär diýip raýat habarçymyza gurrun berdi. Liwaply ýaşaýjy ilk wada Hytaýdan gelen raýatlaryň 14 gün karantinde saklanjakdygy barada aýdylandygyny, ýöne soňra onuň 24 güne çykarlandygyny hem bellidi. Käbir raýatlaryň 14 günlük karantin möhleti 18 fevralda dolýardy. Ýöne soň 24 gün etdiler. Indi olaryň 29 fevralda goý berilmegine garaşylýar. 3-nji uçurda gelenleriň 4 martda goý beriljekdigi aýdylýar diýip habarçy raýatyň sözlerini getirdi. Şeýle dol häzirki wagt Hytaýdaky türkmen raýatlarynyň käbiriniň Türkmenistanda 24 gün karantinde saklanjakdyklary sebäpli ýurda dolanmaga çekinýändigini hem bellidi. Adatlyk radiosyna bu aýdylanlar barada Liwap vilayet häkimliginden we saglygy goraýyş bölüminden kommentari almak başartmady. Şeýle-de bu maglumatlary ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrligine hem tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bolmady. Şu aýyň başyndan bäri Hytaýdan Türkmenistana baranlaryň şol sanda studentleriň we söwdegärleriň karantin zowluklarynda saklanýandygy barada Adatlyň Türkmenistandaky habarçylary we çeşmeleri şeýle-de garaşsyz media terişdeleri habar berip gelýärler. Hytaýdan fevral aýynyň başynda baranlaryň Liwapyň Türkmenabad şäheriniň golaýynda döredilen karantin lagerinde saklanýandygyny Adatlyň habarçylary we çeşmeleri gurrun beripdiler. Şondan soň Liwapda howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilendigi, her köçäniň başynda polisiýa we harby idaralaryň işgärleriniň bir toparynyň nowatçylyk edýändigi habar berildi. Adatlyň habarçylary ýene bir zonanyň Ahal vilayetiniň Duşok owasynda döredilip, bu ýerde ýanwaryň aýagynda baranlaryň saklanýandygyny gurrun berdiler. 12 fevralda marda habarçymyz bu vilayetde Hytaýdan baran adamlara öz öýlerinde bolmaga ruhsat berilendigini, emma olaryň öýlerinden çykmaýandygyny habar berdi. 20 fevralda dünýäde täze koronavirusdan ölenleriň sany 2100 adamdan aşan mahaly Türkmenistanyň häkimetleri bu virusy resmi derejede agzamakdan we özleriniň amala aşyrýan çäreleri barada ilaty habarly etmekden saklanmagyny dowam etdirýärler. Şeýle-de ýurt ýolbaşçylary karantiniň bardygyny, onuň yerleşýän ýerlerini, şol ýerde saklanýan adamlaryň sany we olaryň ykbaly barada da habar bermeýärler.